Mara vilayetine 16-njy noýabr güni akşam saat 7 töwereklerine oturan güýçli şemal Sewitin elektrik energiýasy bilen üpçünçiligine bökdünçlik töretdi. Bu wagtda Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayetden habar berýär. Güýçli şemal netijesinde Sewitin durly etraplaryna şol sany garagym etrafynyň we Bayramaly etrafynyň birnäçe obasyna tow goşdy. Azatlygyň habarçysyna görä elektrik energiýasynyň üpçünçiligi garagym etrafynyň Ağaltyn daýhan birleşiginiň 4 obasyna bir wagtda kesildi. Ýöne diňe bir Ağaltyn daýhan birleşigini däl eýsem ýanyşyk obalaryň ählisine elektrik çyralary ýanmandyr. Habarçymyza görä garagymyň etrap merkezine we merkeze golay obalaryna elektrik energiýasynyň üpçünçiligi aradan az salym geçenden soň gaýtadan dikeldilipdir. Ýöne köp obada tok gaýtadan öçüpdir. Çetki obalarda bolsa bir gün azal akşam 7 töwereklerine sönen tok ertesi günü hem berilmändir. Elektrik üpçünçilik edaralarynyň işgärleri Sewitde ýüze çykan elektrik bökdünçligini güýçlü şemal bilen hemde elektrik simleriniň çakışmagy bilen düşündirýärler. Bir Sewit ýaşaýjysy elektrik üpçünçilik edarasyna jaň edip togyň haçan berilip başlanjakdygy barada gyzykmanypdyr. Simler çakışýar. Şemal ýatandan soňra biz elektrik sütunlaryna aýlanyp simleriň üzülen ýeri barmy aýlanyp görmeli bolarys. Sebäbi täze sim bolmansoň bu simler biz senden maňa wariantça edip bejerdik. Biz şol simleri barlap onsoň tok goýberer diýip ýerli ýaşaýjy elektrik işgäriniň sözüni getirdi. Akşam ara turan güýçlü şemalyň iýdi ýagyşly howa bilen utguşypdyr. Ýagyş daňdan saat 4-e çenli dowam etdi diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Biziň çaga wagtymyzda da şeýledi. Sähel şemal bolsa ýagyş ýagsa tok kesilerdi. Häzir hem şol döwür hiç saat ütgemedi. Kış günlerine tok peç ulanajak wagtyň tok ýok. Öýlerde gaz ýok. Gaz ozalam hayal. Kış günleri hasem hayallayar. Biz gara peçiň içinde odun ýakyp günümüzi görmeli bolýarys. Biz ýem köp wagt bäri şeýle durmuşda ýaşaýar diýip bir Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde oba durmuşy barada gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 17-nji noýabr güni ýerden saat 11 töwereklerine obalarda elektrik üpçünçiligi gaýtadan dikeldilipdir. Emma tok öňküsinden gaty hayal diýip bir oba ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Çyralar gaty hayal ýanýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä TV gaz gorlary boýunça dünýäde öňnä körnür eýleýän Türkmenistanyň çet obalaryna gaz üpçünçiligi pes bolan soň köp adam tok peşlerde nahar bişirýän ekeni. Tok peşlerde öňler bir çänek suw 20-25 minutda gaýnaýan bolsa, indi bugün bir çänek suw tok peşde 45 minutda gaýnaýar diýip oba ýaşaýjysy tok üpçünçiliginiň güýjüni ölçedi. Onda da öňküler ýaly lasırdap gaýnamaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Marynyň tok kesiriniň obalarynyň birine ýaşaýan bir elektrik işçisi ýörüýte enjam bilen wagtly öýlere berilýän togyň güýjüni barlaýan ekeni. Aslynda öýlerde togyň güýjü 220-230 volt bolmaly diýär. Ýöne häzir togyň güýjü 100-110 volt görkezýär diýip oba ýaşaýjysy elektrik işçisiniň sözlerini getirdi. Diňe gazy hayallatman, inni togy hem hayallatdylar diýip oba ýaşaýjysy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistan ýalňyz gorlar boýunça dünýäde öňnä körünleri eýleýär. Ýöne hususan oba ýerlerine ýurt raýatlary ýyllar boýu gaz we tok üpçünçiligi bilen bagly turly kynçylyklary başdan geçirip gelýärler.